Bugün yurdumuzda giňden bellenýän şanly sene 1-nji iýun çaýgalary goraman halkary güni münasibetli paýtatymyzda ýerleşýän Aşgabat Meden Dinjaş merkezi tilgäki köp adamly boldy. Bu ýerde şanly sene münasibetli giň gowruny dawra geçerli. Tilgäkde bugünkü seneýanyň hormatyna goralan bayramçylyk görüşde bedelen meýdançada çykyş edenler çaýgalary goraman halkary güni münasibetli gutluglaryny beýan edip Türkmenistanyna Gahryman arkadamydan hemde arkadaly gahryman terdanymyzyň iýdigdeli aladalary bilen çaýgalaryň uly mehir alada bilen gurşalyp alynýanlygyny bellediler. Şunun bilen baglanykda gahryman arkadamydan başlangyjy we tagalasy bilen döredilen Gurbanyguly Berdi Muhammed Fadynaky howanalyga meter çaýgalary himayet bermek boýunça haýyr sahabat gaznasynyň ýerine ýetirýän wezipeläriniň uly ähmeti bellendi. Ma'lum bolşaly bu gazna ötüp barýan ýaş nesilleri üçin insan perwerligiň beýik nusgasy bolmagy hereket edýär. Gaznanyň mümkinçilikleri esasynda haýyr sahabat işleri giň gerimde anyp barýar. Soňra dawarada Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanyň kemişilik utgaşdyrjy Dmitri Şlapachenko çykyş edip, şeýle ajaýyp, o ýokary derejede guralan dawara atnaşmaga döredilen mümkinçilik üçin Gahryman arkadamyda we hormatly prezidentimiz arkadaly Gahryman terdanymyzda hoşalyk bildirdi. Hemde çaýgalary goraman halkary günüň adamzadyň dostluk hemde parahatçylyk ýöreglerini dawarananlaryanlygy, çaýgalaryň parahat, asuda hemde bagtyar durmuşda ýaşamak hukuklaryny öpüş etmek babatda bütün adamlar jemgyýetçiliginiň tagallalaryny birleşdirýänini aýtdy. Şu wezipelary ýerine ýetirmekde Birleşen Milletler Guramasynyň kemişilik bitaraplyk ýöreglerini iýdigdeli ıgrarly garaşy Türkmenistan bilen netijeli hyzmatdaşlyk alyp barýanyna ölçekdi. Ol geljekde de bu ugurdaky işleriň maksada laýyk anyp baryp gatnaşyklaryň öz soljekdigini anamalyp hemmeleri bugünkü sene bilen tüýsürekden gutlady we iň päk arzuwlaryny aýtdy. Soňra çykyş eden Birleşen Milletler Guramasynyň çaýgalar gaznasynyň Türkmenistanyň wekili Hanym Jalparatna dawaratmajlary çaýgalary goraman halkary güni bilen gutlap Türkmenistanyň bu seneýanyň hemişe döwlet derejesinde uly dawarlara besenýän şaýady bolýanlyklaryny aýtdy. Munyň öňünde ýurtda türkmen halkynyň milli lideri Gahryman arkadamydan we hormatly prezidentimiň çaýgalary ören uly berip, hemme tarapdan mehir alada bilen gurşalyp alynmagynyň netijesleri diýip olaýtdy. Bellenşýäli Birleşen Milletler Guramasynyň çaýgalar gaznasy bilen Türkmenistan bir näçe ýyllardan dowamında netijeli işler alyp barýar. Geçen ýyllardan dowamında bellelikde işlemen baý tejribeler toplandy. Enleriň we çaýgalaryň saglygyny hemde hukugyny gorumak ýaş nesillere ýokary ahlak gymmatlyklary esasynda bilim terbiýe bilen bagly hyzmatdaşlyk hasy etdirilýär. Buların ähli adamlaryň parahatçylyk, dostluk we hoşgetli gatnaşyklary baradaky bilet maksatlaryny rowaşlandyrýar. Paýtatymyzdaky Aşgabat Medeni Dinjaş merkezi tilgäkinde geçirilen dawara şatlyk şowkuna wetsendi. Bu ýerde 1-nji iýun çaýgalary goraman halkary güni münasibetli giň meşhurly dawara ýaýwananyrly. Tilgäkde geçirilen şatlyk şowkuny aýdym faly dawaralar we dörli çäreler ajaýyp pursatlary wetsenip, oňa atnaşan çaýgalaryň ýaşaجy kalbynda hemişelik galar. Çünki hormatly prezidentimiz arkadaly Gahryman terdanymyzyň garaşy hemişelik bitarap Türkmenistanyň bagtyar çaýgalaryna hemde halkyna iýweren gutlugyna belleşýäli. Berqara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne we halkary bayramy biziň ýurdumyzyň Birleşen Milletler Guramasynyň çaýgalaryň hukuklary we behbitleri baradaky baş ýöreglerini ıgrarlydygyny alamatlandyrýan seni hökmünde möhüm ähmete ýeder. Şoňa görä biz dünýä belleşigi bilen birlikde gödül diýarymyzda bir bayramy belin dawarlary betlep ýokary hunutliklen belleýär. Bu ýerde goralan dawaraly çärelere ýurdumyzyň hökümet agdalary, bir näçe ministrlikleriň we pudoklaryň dolanýyş edaralarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň ýol başlary, Türkmenistana işleýän daşaryurt işçileriniň we halkary guramalaryň ýol başlary hemde olaryň maşgalalary, çeýrede aýdymsaz we tans topolary ýaş nesiller gatnaşdylar. Dawara atnaşanlar çaýgalary goraman halkary güni münasibetli taýýarlanan beýdançylara aýlanyp gördüler. Bu ýerde Birleşen Milletler Guramasynyň düzüm birlikläriniň meýdançydan gornalypdyr. Dawara atnaşylar bu ýerde olaryň taýýarlan çykyşlaryna tomoş etdiler. Bagy bosanyga hemde gür tokoylyga berenen hemde dörli oyun meýdançylaryny özüne jemleýän filgäkiň içi dörli aýdym faly çykyşlar arkaly uly şatlyk şowkuny dawaraly çärler bilen bu ýere gelenleriň ähletiniň ruhuny galkynlardy.
ajaýyp bayramçylyk nasibetli birinden owadan geýnüli nurana çaýgalaryň durly çäýerlere güýmenmekleri, olaryň kalbyna eýtirmez şatlyk bagş eden ýeni de bir begençli portretler goşdy. Çaýgalary goraman halkara güni biziň döwletimiziň Birleşen Milletler Guramasynyň çaýgalaryň hukuklary we bekbetleri baradaky esasy düzgünlerine erýäniň ýaş nesil barada hemişe alady diýanyň aýdyň nişan hukmunda giňden bellenýär. We ajaýyp sene döwletimiziň sagdanyň we ruhwarynyň ýurdy bagtyar çaýgalaryň mekan hukmunda adawraýyny dünýä ýaýýar. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň saýasyna hem-de hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdanownyň başçylygyna Merkara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne amala asyrlayan döwlet fiýalatyna laýyklykda sağlaşykly üsýän beden taýdan sagdan ýaş nesli terbiýelemäge, çaýgalaryň ýaşaýyş durmuşy üçin iň gowy şertlary döretmäge aýratyn ünferliýär. Türkmen jemgyýetiniň ruhy gymmatlyklary, gademden gelýän däp düsturlary we ahlak ýörelgeleri şol fiýalatyň esasynda diýär. Owadan geýnüli, ýylları şahatlykly, goňlaçyk, ýylgyrýan şahatlykly çaýgalaryň ýerdäki güýmenjelere meşgullanmaklary hemde joşgyny ýaglanýan aýdym paly dawarlara we beýleki çykyşlara ul höwes bilen tomoş etmekleri çaýgalary goraman halkara günne münasip öwüşkenleri çaýdy. Munyň özi garaşy diýarymyzda bagtyar nesiller baradaky aladanyň biziň beýik we ýagty geljeğimiz hakdaky aladadygyny aýdyň ýüze çykardy. Şoň göräde ýurdumyzda bu sene münasibetli geçirilýän çäýerleriň halkymyň aýratyna bagtyar körpelerimiziň kalbyna edid watamyda bu sonjany hatırtyrýar. Aşgabat Medeni Dinjaş Merkezi fiilge ýakynda geçirilen dawaralar çaýgalary goraman halkara münasibetli bir ýerde geçirilen dürli bäsejliklaryň netijeleriniň jemlenmegi bilen tamamlandy. Çaýgalara Gahrman Arkadamyň hem-de Gahrman Serdanownyň adyndan sowgatlar dawaral ýagdaýda goşurly. Belän şäýle Gahrman Arkadamyň saýasyna we hormatly prezidentimiň başçylygyna beden taýdan sagdan ýokary bilimli ýaş nesil terbiýelemäge, çaýgalaryň ýaşaýyş durmuşy üçin iň gowy şertlere döretmäge aýratyn ünferliýär. Şeýlede bir ýerde Gurbanguly Berdimuhammedow adyndaky çaýgalar sagaldyş dikilişi merkeziň we döwletler köşküniň çaýgalaryna Gahrman Arkadamyň hem-de Arkadaly Gahrman Serdanownyň adyndan tüýjilikler we termi we önümler gowşurly. Çaýgalar gowşurylan sowgatlar üçin Gahrman Arkadamyň hem-de Arkadaly Gahrman Serdanowda alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar.